Men kýaly meňde şelenjeler hiç kimde ýokdur. Jigim, bolýa. Bar ejeme kömekleşäýdi jigim, bar. Bor. Bar. Bar. Sen ejem çağırýar. Ejem kömekçiler käne aňyrda. Bar sen jigim, ejeme kömekleş. Bar Ejem onda. bugun gaty ýadandyr. Ya, danlar, şoň üçin bar. Bor ona. Men Akıllı häzir aferin. gelýän. Bolýa, bolýa. Bar, bar.